şu wagt janym ýanypdy bolýan zatlara aslında video çekmek planımda yoktu. Ýöne janym ýanan soň, gaharym gelen soň video çekmäge ýüregime dugdum. Näme üçin göwnüme jaý däl zatlary goýumda 100 000-den 500 000, 1 milyon içerli prosmotr alýa. Haçanda men özüm satyn alyp mugut kitap paýlamda ýa-da mugut peýda zatlary paýlaýan ýa aýdýan videolarymda kem prosmotr alanok. Prosto maňa Instagramdan ýazýaňyz kitap diýip men size Telegram kanalymyň ssilkasyny berýän mugut çok içinde 100 golay kitap boy, ýene gelmeli kitap ken özüm satyn alýanymy mugut paýlaýansyň okumagyň üçin özüm türkmen dilinde psihologiya, biznes, durmuş kitaplar issenlikler mugut çok. Prosto dostlar, şuna like koyun şu video, podpisat edin ve Instagramdan yazınma kitap diýip mugut çok berýän. Peýda getirecek bolýan we 1000 adam gazanamak men TikTok'dan ya Instagram'dan prosto adamlara peýda getireýin we şu videom köp prosmotr alsyn, dowam etmäge motivasiýam bolar ýany.